Balkan vilayatynyň häkimetleri ila tarasynda täzeýil bayramçylygyna garşy wagyz nesihat işlerini güýçlendirýärler. Sewitiň mesjidlerinde din wekilleri bu barada ýörüýte çykyşlar edýärler. Şol bir wagtda häkimetler vilayatyň baş arçasyny dikip berk howpsuzlyk çärelerini amal edýärler we büdjet işgärlerinden bayramçylyk çäreleri üçin pul ýygnaýarlar. Ýaşaýjylaryň ençemesi bulary hökümetiň 200'lü siýasaty atlandyrýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 23 dekabrda Sebitden maglumat berdi. Balkanawat şäheriniň mesjidlerine imamlar cuma namazyna baran raýatlara ýölenip täze ýylyň Hristiýan bayramidy we ilatyň ony bellemeli därligi hakda wagz nesihatlary geçirip başladylar. Olar munyň musulmançylygyň düzgünlerine gawat gelmeýändigini aýdýarlar. Diýip bu wagz nesihatlaryň birine gatnaşan Balkanawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Balkanly ýaşaýjylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, imamlar ilatyň bu bayramçylykda uly maddi çykdajylary edip isrip edýändigini we ýurduň büdjetine agram salyp oňa uly ziýan ýetirýändigini hem bellediler. Öýünde ýol kulary bir kemsiz bedäp bayramçylyk taçagy we sowgatlary üçin müňläp manat sarp edip ertirki gün bolsa paýok berilmeýär diýip häkimlik öňüne üýsüp şikayet edýänsäňiz täze ýyla çykarjak puluňyzy maşgalaňyzyň 2 ay şaýal ýaşama üçin azyk satyn alyň. Käbir gurply adamlar 20 000 manatdan bahalanýan täze ýyl sowgatlaryny satyn alyp maşgalasyna berýär. Olaryň içinde gymmatbahas birli içkiler, şampanlar hem bar. Bu önümler hem musulman dininiň kadylaryna laýyk gelmeýär. Diýip Balkanawatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde beren maglumatynda imamyň aýdan sözlerini titirledi. Onuň aýtmagyna görä imamlar öz çykyşlarynda täzeýil arçalarynyň hem indi her etrap vilayet merkezinde diňe bir sansynyň dikilmegine ruhsat berilýändigini hem tasdiklap, olaryň hem diňe döwlet medeniýetinde görkezilmegi üçin gurulýandygyny belleýärler. Bayramçylyk döwlet derejesinde bellenip geçilse-de hökümetimiz hem onu öňküleri ýaly bellemeýär diýip Balkanawatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde beren maglumatynda imamyň aýdan sözlerini titirledi. Şol bir wagtda häkimetler wagyz nesihat işleriniň arasynda Sebitiň lukmançylyk we bilim puwdaklarynda zähmet çekýän işgärlerden täzeýil münasibetli geçiriljek çäreler üçin pul toplamak tejribesini dowam etdirýärler. Suyul sağlık işgärleri 200 manatdan bilim işgärleri bolsa 150 manat pul vermäge mejbur edildiler. Diýip Balkanawatly büdjet işgäri mejburi pul goşundysyny bermek islemeýänlere adatça bolşaly işden çykarylmak haýwatynyň atylýandygyny aýtdy. Mundan başga häkimetler Balkanawatdaky AK öý binasynda vilayatyň baş arçasyny dikip onuň töwereginde berk howpsuzlyk çärelerini amal edýärler. Bu arça sebäpli AK öýüň töweregindäki Japarow, Enemehri we Gurban Sultan eje köçeleriniň köp bölegi indi 10 gün bäri ýapyklygyna galýar. Bu güýçli howpsuzlyk çäreleri bilen bagly bolup, şäher ilatynyň ýekejesi hem arçanyň 5 kilometr goloýuna da goý berilmeýär diýip ýagdaýlardan habarly Balkanawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Balkanawatlylar bu howpsuzlyk çäreleriniň geçen ýyllar bilen deňeşdirilende has güýçlüdigini aýdyp, hatda şu ýyl ýüzleri gara harby maskaly ýaragly harbylaryň arçany goraýandygyny aýdýarlar. Yerli häkimetler bu çäreleriň sebäbi barada ilata anyk resmi düşündürüş bermeýärler. Bu barada Azatlygyň Sebitiň deýişli häkimetlerinden telefon arkaly tesbir almak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Ýöne kanun goraýjy edaralaryň işgärleri ýaşaýjylara dilden berýän maglumatlarynda bu çäreleri 31 dekabrdan 1 ýanwara geçilen gije göni ýaýlym arkaly vilayatlary we paýtaht aşawady birikdirip döwlet telewiziýasynda görkezilýän 15 minutluk prezident gutlaw wagtynda adamlar tarapyndan bolup biläýjek howplaryň öňüni almak taýlalary diýip düşündirýärler. Bu çäreler köp adamda nägilelik töredýär. Köçeleriň ýapylmagy hem şäheriň transport gatnawlaryny kynlaşdyrdy. Şäheriň günwatar böleginden günnogar bölegine geçmek üçin inni goşmaça 20 kilometr aýlanyp gelmeli. Bu bolsa goşmaça benzin we wagt talap edýär.
diýip Balkanawatly ýaşaýjy bellidi. Ýaşaýjylaryň ençemesi häkimetleriň bir tarapdan täze ýyla garşy wagyz nesihat işlerini güýçlendirip, beýleki tarapdan bolsa artça dikip büdjet işärlerinden bayramçylyk çäreler üçin pul ýygnamagyny hökümetiň 200'lü siýasaty atlandyrýar. Adamlaryň köpüsi täze ýyl bayramynyň dini ýa-da siýasy tarapy bilen gyzyklanmaýar. Olar bu bayramçylygyň däp bolup, biziň medeniýetimiziň we durmuşymyzyň bir bölegine öwrülendigini aýdyp, her kim öz maşgalasy we dogun garyndaşlary bilen bayramçylygy bolup bildiginden gowy edip bellemäge howlugýar. Diýip Balkanawatly synçy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçylarymyz baýdylanlara şäherde täze ýyl saçagy üçin diýip, saçyny we ganyny satýan ýaşaýjylaryň köpelmeginiň hem şaýatlyk edýändigini habar berýär. Şu günler hastahanalaryň hirurgiýa bölümleriniň öňünde gan gerekmi? Gan toparym şeýle, zerur bolsa men dessine barlygdan geçeýin. 500 gramyna 1000 manat beräýin diýip öz ganyny hödürleýän donorlar köpelli. Olaryň ählisi täze ýyl saçagyna alyk almaly ýerler. Şeýle de köp denan saçlaryny gözellik salonlaryna satýarlar. Olar täze ýyl çağalaryna ortaçadan pes saçak yazıp bermegi arzu edýänliklerini aýdýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanawatly ýaşaýjy aýtdy.